Hazreti Sa'd ibn Muaz Medine-i Münevvereli ensari sahabalardan zerihi doğanı varmıştık, demirden evin maşı varmış, ama el çirmeglemiştik. Tәтіртеуіне келгенше el çirmegli çallap Peygamberimizin dövründe İbn Ariqa diyen bir Mekkeli kafir tirkaman menen bellaptır. Hazreti Sa'd ibn Muaz'ı bellaptır. Ve Hazreti Sa'd ibn Muaz'ın da çirmegli yerinden mübarek elinden ol kon damarını yarıp yaralı ediptir Hazreti Sa'd ibn Muaz'ı. Ramahu İbn Ariqa qailan khudha ve ana İbn Ariqa. Ey Sa'd tut menden, men İbn Ariqa dip atıptır. Ohan Peygamberimiz görüptür Sa'd ibn Muaz'ın elinden soğuk kan çıkıp duran o yan sahabası, zahmet çeken sahabası, 37 yaş, 30 yaşın içinde Müslüman olup 7 yaşını tamam bereket bilen geçiren, o 7 yaşı münglerce adamların 10 yaşından ne beter bereketli geçiren sahaba, dinine gayratlı sahaba, Peygamberimize gayrat veren arka olan sahaba, Peygamberimiz onu görüp İbn Ariqa tarafa bakıp, ok atan tarafa, tir atan tarafa bakıp, arrakallahu vechhaka fin-nari. Hudaý sen yüzüňi oduň içinde cehennemde der atdyrsyn sen yüzüňden deyip Peygamberimiz Mekkeli kafir atana beddua edipdir. Rufayda diýen bir daýok denany varmış. Şoňa mescidin içinde bir çadır tik, maryzlardan haberdar bolmadan çürüýüm diýipdir. Şonu Sa'd ibn Muaz Medineli da onu öz öýüne kidamaň diýipdir. Mescidimin içindäki çadyryň içine akydym, hatta auduhu min qarib, zol haberini alyp durjak diýipdir Sa'd ibn Muaz. O ýan sahabam diýip. Hudaýdyň Allah Taalaň kefinden bir de şikep şu barada ders edýän, pikir etmeýän menden aňyrda ders baý bolsun şu barada. O dost tutunma barada. Hudaý adam menen mehebbetleşme barada. Hudaý adam menen oturuşmak gerektigi barada. Adam ýaşaýşyndan şoň menen oturuşdam Hudaý üçin bolar. Şu meclise girip, gülüşüp, oturuşup, eşleşip dursam Hudaýyň rizaýaty bolur diýen ýagdaý gerektigi barada. Hudaý aýdýar Qur'an-ı Kerimde 19-njy parada Sure-i Şuara doğru 100-nji aýada cehennemiň içindäki kafirler aýtjak, cehennemiň içinde ýanyp durarlar aýtjak, oduň içinde Hudaýyň gaharyna düşüp durarlar aýtjak. Fema lana min şafi'in we la sadiqin hamim. Jawan dost, Hudaý aýtýar Qur'an-ı Kerimde. Cehennemiň içindäki adamlar aýtjak, fema lana min şafi'in. Men ilmin tutýan adam ýok. Idi we la sadiqin hamim. Maňa o ýüregi awyp duran men bir dostum da bolmady diýjek. Allah'ın kelamı şi. Rabbul aleminin kelamı şi. Ve la sadiqin hamim. Cehennemin içindäki adam aýtjak, maňa bir ýüregi awyan dostum da bolmady men diýip cehennemin içinde şey diýip aýtjak da. Şoň görjek, her kim Hudaýy dostu baý bolsa, hatta bir dost beşte girse, dostlarynyň arasynda agzajak, hani falany dostumyz, hani bizim meclisimizde şirket edýärdi, bizim oturuşymyzda şirket edýärdi. Onu görýärdik. Hudaý için oturuşýardy, ol cehennemde diýilse, hemmeti üýüşüp Allah'dan dilejek. Ey bar Hudaýa, bizim falan dostumyz ýok. Biz senden şefaat isleýäs, biz senden kömek isleýäs, biz şoň elinden tutaýlyp Allah Taala da ejade berjek. Ohan ol adamy ki Hudaý için dostu ýok, şonda şu kefa aýtjak. Ve la sadiqin hamim. Ahmağa ýüregi awyp berim dostum da bolmady men diýip. Wagt bir ýüregi awyp berim dostum da bolmady diýip. Dostu bahadır şu dünýede. Hudaý için bolmansaň kıyamatda ol düşman boljak. Oňa ýüregi awyjak mı? Oň ödüne ýüregi awyman adam gerek. Bu adam Sa'd ibn Muaz kim menen dost bolupdyr? Rasulullah bilen dost bolupdyr. Dünýede Peygamberimiz şoňa näme diýipdi? Aýadat etjek, näme etjek diýipdi. Kıyamatda elinden tutmazmy? Kıyamatda innemezmy şoň Rasulullah jan? Ya hani Sa'd ibn Muaz diýer makam? Okman diýer. Görüp duran ýagdaýlar bilen. Be her hal oňa ok degdi. Kime? Hazreti Sa'd ibn Muaz'a. Kan jorunlar berdir. Çok kan çıkıptır. Inni belli Sa'd ibn Muaz bu ýara bilen dünýeden geçjek. Ol götürüp doga etmäni durupdyr Sa'd ibn Muaz. Yaraly elini götürüp ey bar Hudaýa, özüň gowy bilýänsiň diýipdir. Kafirlaryň hemmeti bilen jihad edesim gelýär diýipdir. Ýöne şu Mekkeli kafirler bilen men beter jihad edesim gelýär. Şoň Rasulullahyň owalaryny çykardylar diýipdir. Rasulullahyň özüniň şäherinden çykardylar diýipdir. Ey bar Hudaýa, muň dogasyny görüň. Eger Ewde ta Rasulullahyň ahyr ömrüne barýança ýene bir Ewde jeň baý bolsa, Mekkan kafirler bilen uruşmaly bolsa, Hudaýa men janym häzir alma. Men bir uzak ýaşaýyn, şol Mekkan kafirler bilen ýene bir çalyşmaly wagtda men şirket edeyim diýipdir. Emma ey bar Hudaýa, ýok, inniden meýlek. Mekkan kafirler bilen jeň ýok boljak bolsa, men goý ölenişi ýara bilen diýipdir. Ey bilen ihlasy näme? Ey bilen niýetini görsene. Bilen imanyny görsene. Bilen ışkyny görsene. Bilen mehabbetini görsene. Bilen ýerde ýaşap ber bil adamna. Näme pikir bilen ýaşap ber biler. Yarançyny. Ey vay deyip dağıt bidat edip bırakları yetişmeliler.
Ya Resulullah men ölüp barýan ýygyrma Allah. Binäme dua edýärdi. Hudaýa ýene şu Qurayş bilen bir jahat baha bolsa men janymy alma. Ýok, inni şu Qurayş bilen jahat ýok bolsa men öleýin diýip dua edýärdi. Hatta enesi varmışdyk. Jawan oglan nähädir? 37 ýaşynda. Mun ihlasını yani bir adam Hudaý üçin ýaşaýanmış. Tä janyba Hudaý üçin ýaşaýanmış. Ey mümin musulman da holla. Özüme de gerek nasihat taşıwurun. Bular Hudaý üçin ýaşaýanmış. İlgünümden içinde dert şymahal şuwurun. Şymahal ilgünümde görün. Dert şu bolupdy. Hudaý üçin ýaşamak insanlyň ýadyndan çykypdyr. Nämeden çürem? Ene ağlap gelip öti, rahnamayı okuyup berin qıydım men ağlı vurma uğraya dip. Debiristan okuyup berin qıydım men ağlı vurma uğraya dip. Müngürüp ağlap öti. Nämeden çürem? Tamam gün oğul qıydıların qalplarından hutbu inatalan muhabbetleri ayrılıp bar ya. Şymahal şeylik öti yeni 5 ýyldan näme bolar kam? Bizim ösüp baryan oğul qıydymyz yeni 20-30 ýyldan näme bolar kam? Nämeden çürem ähileyler? Häzir nikah ýylana wagt geçene kadar adalanna nikah ýylmaka oňşmasızlyk günme-gün köpelip barýar. Bir delili badyr ahimşym. Bir nefer däl, iki nefer däl, 10 nefer däl, 1000 nefer däl, milyon nefer däl, her öýde baş görürüm. Ya nikahdan önce, ya kecebelep, zähmet çekip milyonlarca harc edilipdir. Bir ay geçene oňşmasızlyk gürrüň başlaýar. Delili näme? Hudaý ýady düşenap, Hudaý üçin ýaşanap. Nämeden çürem insanlarda sabır galmandyr. Hiç kimde sabır ýok. Ne atamyň kefin götürüp bilýär. Ne erheleyin kefin götürüp bilýär, ne oğul gydyn kefin götürüp bilýär, ne usta şagirdin kefin götürüp bilýär. Sabır diýen zat insanlyň wujudundan aýrylyp barýar. Hudaý üçinlik ýok. Hudaý üçinlik ýok diýdi. Men şu ýaşaýyşym Hudaý razy bolsun diýip ýaşalmak ýada düşenap. Näme diýen çürem insanlyň pulunda bereket ýok bolupdyr. Maly kähen bereket ýok. Näme diýip jübülerde bereket galmandyr. O Hudaý üçin ýygnanan hak, o Hudaý üçin harc edilen hak. Näme diýen çürem saçaklarda bereket ýok. Näme diýen çürem ýerçilerde bereket ýok. Hudaý üçin ýazylyp, Hudaý üçin ýygnanan birçe delili bar. Nämeden çürem bolmaly şeratlar? Nämeden çürem adamla tamam bir howsala bolupdyr? Her işde bolýan adam işimden sowipdirin, oğul gyzymdan sowipdirin. Öýe girsem dark ýan, daşary çykdym, öýe girsem gelýär, öýe girsem daşary çykasym gelýär, günme-gün köpelýärşi. Hudaý ýady düşenä. Hudaý üçin ýaşalana. Allah Taala'dan sallanıp duran nur hiç kim ýadyna düşenä. Hazreti Mevlana aýdýa, sana bana aýdýa. Yusuf'a Ahmet resen derzen dudast. Yusuf'a Ahmet resen derzen dudast. Az resen qafil meşu bigah şudast. Yusuf peygamber, Yusufcan qoyun içinliqa tanap sallan ýa-da. Hazreti Yusuf derrew sallanıp çykýar ýokary. Sen mende şmal guyağa açypdyr. Hiç ýagdaýdan bereket ýok. Hop üstünden tanap sallanyp öti. Hudaý nur sallandy, bereket sallandy. Hudaý üçin nefsin şunun hemmeti dogruljak da. Yusuf'a Ahmet resen derzen dudast. Ey guyağa açan musulman doganjygym diýipdir. Tanap sallandy ikeliň menen ýagyş şondan. Az resen qafil meşu bigah şudast. Tanapdan qafil bolma, wagt geçip barýar, ömür tükünip barýar. Az resen qafil meşu bigah şudast. Az resen qafil meşu bigah şudast. Wagt geçip barýar. Tanap bilen işimiz ýok. Bir sallan guýdan çykyn diýemi da, näme diýip, men bilýändim. O da men özüm awadan adam diýär. O da men pulum bar, tanap bilen näme işim bar diýär. Guýun içinde dıg bilen işi ýok. O da men fawadym bar, men tahsilatym ýokarda adam, tanap bilen näme ehtiyajym bar. Şeýtirip hem Mehmet galmaly. Her kim özüň agdyna, öz rahaty, tanap bilen işi ýok. Ma'lumali, awadanlygy bilen, gelişigi bilen, sawatly bilen, ýok tanap bilen işimiz ýok. Men tanap ehtiyajym ýok ki diýär. Men meger akylsız adammy, öňe ýapşar çykarynna, näme derim nädip, guýdan bir gaş ýokarykda çykyp bilen akşam içinde dur. Emma ýa Hazreti Sa'd ibn Muaz we'den on edip ýaşap durşuny, ok degip eliniň damaryndan ganlar jorňullar çykypdy. Ey bar Hudaýa, muň dua edip duran rahatyny berdi. Ey bar Hudaýa, men häzir ölmäýin diýip düşünmekden adamlar bilen uruşmaly bolsa diýipdir. Muň pikri häzirde şu öňkü Hudaý üçinlik ýaşap da. Häzirde şu bernamaň içinde gezip da. Ondan çyrym ýaşaýyşlaryndan bereket görüpdirler. Resulullah janyň muhabbetini giyiripdirler, ýaňy gürrüň geçdi. O muň jinazasyna Jibril ferişte gelip şeker etjek ýene bir aýdan. Gürrüň geler inşallah. Şeýle bir işler edenseň, Hudaý üçin bolansaň, ikimizde de dersdir şu. Öýüň içinde, oğul gydyň içinde, malymyzyň içinde, dogan garnaşymyzyň içinde bir adam dünýeden geçende galanyň dogurlarynyň arasynda mal bölüşmek barada. Hudaý üçin bolsa dogry bölüşler. Hudaý üçin bolsa erheley oňşar. Hudaý üçin bolsa oğul gyd enatasyna muhabbet eder, we enata da oğul gydyna muhabbet eder. Hudaý üçin bolsa pulla bereket bolar. Hudaý üçin bolsa saçakda rahmet bolar.
Hudaý üçin bolsa adam zindegisinden lezzet alar. Ço nebaşet eşqa pervaye u ço murq iman bi pervaye u. Ço nebaşet eşqa pervaye u ço murq iman bi pervaye u. Bir adam Allah Taala aşk bolmasa, qanaty qırlan quşşanaqdyr. Vay ona otoğundan çıkıp bilmez dipdir. Şu pır edip ömrüni kompüterin başında, filmin başında, onun gurrunun başında, tükanın önüne hiç dünya ve ahirettan, Hudaý we Peygamberden tanıymany, Hudaýyna gaşyn geçip gider dipdir. Şon nebaşet eşqa pervaye u ço murq iman bi pervaye u. Vay ona dipdir. Qanaty qırlan quşşanaq bolup hiç ýaňa çıkıp bilmez dipdir. Emma Hudaý adam, Allah Taala aşky bar adam, qalbyna nur iman döküldiren adam, dünýäsinden lezzet alıp, qabrına lezzet alıp, kıyamadına lezzet alıp, ona Türkmen näme diye, iki dünyası ahvat diye aytdy. Bir aya golay bolupdyr. Bir aya golay 20 günden geçip barya, häzir de kafirler geçecekden, musulmanlar, Resulullah, sahabalar kafirler geçirecek gaden. Bir aya golay bolup barya. Hawada sowukmuş, sahabalar da heýwre horlukda, haşlykda, ýöne geçip barýarlar da. Allah Taala kuwat bermegi bilen. Oham sahabalar yortup, ya Resulullah bizim bir etmeli duamız yok mu deyipdir. Görün bu füji gördün, gen gördün, ders gördün degene. Ya Resulullah bizim bir etmeli duamız yok mu deyipdir. Qalplamaz ağzımızdan çıkıp barya dark ýäs deyipdir, bir ay bolup barya deyipdir. Faqad balagatil qulubul hanajir, qalbymyz ağzımızdan çıkacak bolýar deyipdir, darkça bolýar deyipdir. Peygamberimiz aýdypdyr, "Naam, Allahumma astur awratina ve amin rawatina." Şu duany diýerin deyipdir. Allahumma astur awratina ve amin rawatina. Duamyzda goşun. Peygamberimizin duasından haş. Gece onu dua diýenmişdik şin. Asanca manasyny gör. Hudaýa biziň aýbymyzy örteweri. Biz bir biýawry bolmaýly. Bahmyň manasyny. Allahumma astur awratina. Hudaýa biziň awratymyzy aýbymyzy örtdedir. Ve amin rawatina. Biziň gorkulymyzy aýryp emniýetçilikde ýaşawereýipdir. Sahabalar şun dua edip. Tamam sahabalar gece onu dua etdiler. Allahumma astur awratina ve amin rawatina. Ey Hudaýa, biz biýawry bolmaýly. Biziň aýbymyzy örteweri. Hudaýa biziň gorkymyzy aýyrlap bolsun. Aham Resulullah janyň mübarek agzyna dua gelipdir aham. Allahumma munzilal kitab, sari'al hisab, hazimal ahzab, ihzimhum ve zelzilhum. Ey Kur'any beren Hudaý, hesab aljak bolanda batym hesaby ýetişýän Hudaý. Her kim her jere bolup üýtdille. Sen batylmajak Hudaý. Hudaý ýaşlar ýygyny gow, ele ýaklar galplar titrep şolaň ýüreklerine gorku oklasana diýipdir. Üç gün soňra Allah Taala duany kabul etipdir. Allah Taala ferişteleri de iyi veripdir. Güýçli ýelle iyi veripdir. Manasyny aýdyn. Ya eyyuhellezine amanu zkuru ni'metallahi aleykum. Ey musulmanlar, Hudaýyň nygmatyny gürrüňiziň arasyna salyň. Hudaýyň nygmatyny ýadyňyzdan çykarmaň. Haýsy nygmaty? İzja'atkum junudun 10.000 nefer kafir geldi. Fa arsalna aleyhim rihan. Hudaý aýtdy. Şolara bir afet edip yel tufany berdim. Ve junudan lam tarawha. Siz görmeýäňiz. Feriştelemde berdim şolaň ýeriň içinde diýipdir. Aham yel gelip bulan gadarlaryny düňdürip beripdir. Otlaryny söründürip beripdir. Tanaplaryny gyrıp beripdir. Gadyklaryny çykaşdyryp gofoşdyryp beripdir. Ferişteler de her ýerde Allahu ekber diýip gıýgyryşyp beripdir. Öldürler kafirler dargyp beripdir. Atlar biri-biriniň arasyna aýlanyp böküşip ýorçup beripdir. Aham kafirlaryň arasyna gaty gorkuluk düşüpdir. Bir kysgaçyk ders aýdaýly. Adam gynçylykda dua etmek gerekmişdik ha. Bir wagtda bir molla Imam Azam Ebu Hanifeň zamanynda muhim ders haşy. Çünki kan adamdan men işleýän işi iştiba pikri. Imam Azamyň zamanynda bir molla gaty merid bolupdyr. Bir ulamalyň meri, zorly ulamalyň diýilmini soramany beripdir. Görse gaty dirdiň içinde ýatan. Aham falan dogany kan etmeýäňmi sen Hudaý şafa berer ýaly diýipdir. Onu olaýdypdyr, ýok dua edemek diýipdir. Sabr etjek men derdi diýipdir. Onu ol alim adam aýdypdyr. Men adyna sabr diýilýän däldir diýipdir. Allah Taala adam şafa dilemek biriň wezifämizdir diýipdir. Be diýen işiň Hudaý we Peýgamberiň ýoly däldi diýipdir. Sabr etmek öz başyna, dua etmek öz başyna diýipdir. Bir adama musibat ýetişse, ýa enata ýa ähli dünýeden geçse, bi sabr bolmaly, elin ýüzüne urmaly, şikayet kep, werini kep aýtmaly. Ýöne Hudaýdan dilemen, Hudaýa maňa kuwat berdi mel. Hudaýa maňa sabr berdi mel. Dua etmek öz bir ulkan ibadatdyr. We adam dua edip duqa, hala şu dünýede duasy kabul bolsun, hala bolmasyn. Üstüne rahmet ýagýar dua bilen. Dua edende üstüne Hudaý Taala tarapdan nur ýagýar, arameş ýagýar, sakinet ýagýar, karar ýagýar, jaýlyk ýagýar. Hala kabul bolsun, hala kabul bolmasyn. Dünýede ha dua diýäniň ýa dünýede, ýa kabrynda, ýa kıyamatynda hükmenle kabul edildi. Sabr gürrüň öz başyna, dua etmek öz başyna. İkilenjisi, hani 10.000 neferin gelinden näme zat gelmedi? İçinde heýwre bilimli adamlar kentde bilen. Ýeleşenne, tufan geliberenne, Hudaý Taala ferişteleri ýi beriberenne, bilen hemme zirinligi, sawady, bilimi hemme tätil boldy. Son kaza ayet şebet daneş bihab. Hazreti Mevlana aýdýar. Hudaýyň hükmi gelse, adamyň bilimi tätil bolýar. Sawady tätil bolýar. Düktörlügi tätil bolýar. Ahullygy tätil bolýar.
Verenligi tätil bolýar, owadanlygy tätil bolýar, şagirdibalygy tätil bolýar, malybadygy tätil bolýar. Ay tutulmaýarmy? Ayň ýaktylygy bir peýda etýärmi? Hiç şey bolýar. Gün tutulanna kusuf bolanna, günüň ýaktygy düşýärmi? Düşmeýär. Tamam boldy. Hudaýyň hökmü gelenden soňra adamyň bilimi tätil bolýar. Şodur şunu donk galmaly bolýar şu taýda. Şon kaza ayet şebet daniş bihab bilimci hemiz wukaytýar. Mahsiyah gerdep ve girat afta. Olaqan ders almalydyr. Adam hiç ýagdaýyna dayanmalylar. 10 000 nefer eline näme geljek? 10 000 her näçe bolatyn Hudaý afety berenden soňra. İtalyan içindäki Pompeii diýen şähri wezdäk görüň. Pompeii tamattun öwü düşen şäher, minniýän şäher 2020-den ozal. Awweli miladida. Tamam fesatly öwü çykan şäher. Birinçisi bilimli, doktor, basabat, hemme zatda Rumiýden ulaqan mühendisleri, owadan jaýlary, owadan parklary, owadan hotelleri, o musafirhanlar falan millet. Şähre Pompeii. Emma 2000 ýyl soňra şu mahalla haberdary edenlerinde näme çykýar? Eğer heley oglan uşak saçagyň maşynda otyla, ya 3-4 nefer haramyň içinde, günäň içinde baham otyla, şu duran ýerlerini donk gapdyrdy. Allah Taala bir sesli bir afet ýörtdirdi. Ahadnahum akhza azizin muqtadir. Zorlu Hudaýdan tutsaň ýmylatmaryn diýipdir. 2000 ýyl bäri şu mahal haberdary edýän, eýni zaman doňan ýanyk şu duşuna duly diýdi. Ýani otogyň içinden gaçyp gitmäni ýetişmändirler. Saqf üstülerine gaçmany ýetişmändir. Olaqan da ateş fişanmamış, öz içindäki mawatyny erdakyny yňdyrdyr Hudaý Taala, şu duşuna sesli edip hemen doňdurup geçipdir. Adam diýen hewre ýetirýatandyr. Ýoksa şolaň içinde de bay bilimli, beren, awadan, pully, mally we malsy hesap kitaby ýokda adamlar kändir. Şu duşuna donk gapdyr. Pompeii Italiýada men ýa şäherlerden dünýede magrufiýetlikdir.